Daşary ýurtlara seýahat etmek üçin biometrik pasportlar almak türkmen raýatlarynyň ençemesi üçin hem derur hem de agyr mesele bolmagynda galýar. Pasporta bolan islegler güýçlenýärkä, onu almak mümkinçiligi gitdigiçe adalýar. Nowatlar birnäçe güniň içinde indiki ýylyň güýdüne baryp ýetenden soň ýurdun käbir sebetlerinde asla toktatyldy. Liwap vilayetinde biometrik pasportyna dokumentlary tapşyrmak üçin talon bermek işi besedilipdir. Bu arada migrasiýa gullugynyň işgärlerine salgynyp 23 oktýabrda habar beren Azatlyň habarçylary munyň Türkmenabadyň migrasiýa gullugynda 2024-nji ýylyň oktyabr aýyna talonlar berilip gotarandan soň ýüze çykanlygyny ma'lum etdiler. Belletek talonlary bermek işi uzak gara kesmeden soň 2023-nji ýylyň oktyabr aýynyň başynda başlanypdy we bir aý ýetmän bir ýylyň talonlary berilip gotarypdy. Indi yerli migrasiýa gullugy iýen berilen talonlar esasında raýatlardan daşary ýurt pasport üçin dokumentleri kabul edip başlady. Habarçylar 20 güniň içinde talon alanlaryň köpüsiniň 50 ýaşdan uly adamlardygyny aýdýarlar. Talon almagy basaranlar 50 we ondan uly ýaşly raýatlar. Olaryň arasynda 60 we 65 ýaşlylar hem bar. Olaryň käbiri pasport alyp goňsy Özbekistana pul kazanmak, hanım harita asamak ýaly işleri meýilleşdirýärler. Dip vilayetin ýaşaýjylary bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Liwap vilayeti Özbekistan bilen terhetleşýär, terhet ýaka tewletleriň ýaşaýjylary üçin wiza ýeňillikleri göz öňünde tutulýar şeýlede köpüsiniň goňşy Özbekistanda garyndaşlary hem bar. Bu aralykda gümrük işgärleri adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürrüňdeşlikde terhetden geçýän türkmen raýatlarynyň akymynyň artýanlygyny belliýärler. Her gün ýüze golay türkmen raýaty serhetdäki barlyk nokodundan geçýär. Esasan Liwap we Mary vilayetleriniň ýaşaýjylary. Liwaply gümrük işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä terhetden geçýän söwdegärler köplenç hojalyk tehnikasyny we hojalyk haritlaryny daşaýarlar. Özbekistana iň köp alınıp barlayan haritler kiçi diametrli televizorlar we tozan sorucular. Şeýle hem öý hojalyk himiki serişdeleri, şampunlar, çyýgly süpürgüçler ekidilýär. Türkmenistana egin eşik we qaqadylan miweleri getirýärler. Adatça gatnawçylar bir günüň içinde baryp gaýdýarlar. Serhetden geçýärler we şol gün ýygyna dolanýarlar. Gümrükden salgytsız geçirmek üçin adam başyna 20 kilogram agramly harida ruhsat berilýär. Emma iki ýurdun arasynda gatnaýan söwdegärler biraz goşmaça tölek bilen köpräk harit geçirip bolýanlygyny aýdýarlar. Terhetden geçirip bolýan haritlaryň mukdary çäkli, olar tanylyp geçirilýär. Bir adam bir televizor ýa-da tozun sorucu da sap bilýär. Mundan başga da käbir haritlar gadagan. Mysal üçin Türkmenistandan Özbekistana et, miski, üsümlük ýagyny, margarin we beýlik önümleri alyp barmak gadagan. Dip Özbekistandan harit getirip pul gazanan Liwaply ýaşaýjy bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Liwap vilayetinde biometrik pasport üçin talonlaryň berilmegi bir aý uzaga çekmän tamamlandy. Anonim gürlen migrasiýa gullugynyň işgärleriniň sözlerine görä, oktýabryň ilkinji 2 hepdesinde talonlary indiki fevral aýyna çenli berilen bolsa 3-nji hepdäniň dowamında ýaz, tomuz we güz aýlary üçin tiz berilipdir. Mundan birnäçe gün 16-njy oktýabrda habarçylarymyz 2024-nji ýylyň aprel we may aýlary üçin talonlaryň berilýänligini aýdypdy. Ýurdun beýleki sebetlerinde de pasport almak mümkinçiligi şoňa meňdeş. Ýurdun häkimetleri ýylada arasynda daşary ýurt saparlary üçin pasporta bolan islegler we kynçylyklar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda ýurdun ýol başçylygy Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny resmileşdirmek we bermek tertibi ondan peýdalanmagyň kadrlary barada karara gol çekdi. Türkmen Döwlet Medeniýetining 20 oktýabrda çap eden habaryna görä prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken bu kararyna görä Türkmenistanyň raýatynyň pasportynyň nuskasy hem ýazgysy hem tasdiklanypdyr. Munyň prezidentiň migrasiýa hakynda we Türkmenistanyň içeri işler edaralary hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna hem de Türkmenistanda pasport ulgamynyň işini kämilleşdirmek hakynda 2020-nji ýylyň sentýabrynda çykaran fermany bilen baglydygy aýdylýar. Emma bu kararyň jekmejeklikleri we täze pasport almak düzgünleri resmi habarda görkezilmändir.